Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlarynyň arasynda watanna dolanmak niýetinden ýüze bermäge islegler artýar. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýurtlaryň arasyndaky wizasyz düzgün ýatyrylan soň türkmen raýatlary şol sanda hatda dokumentsiz bir kanun ýagdaýa düşen has köp adam Türkiýede galmagy makul bilýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar özleriniň hem öz watandaşlarynyň hatda Türkiýede bir kanun ýaşaýanlaryň Türkmenistana gitmegiň özleri üçin amatsız karar bolmagyndan howatyrlanýanlygyny gurrun berýärler. Olar ýurtlaryň arasynda wiza talabynyň girdilmeginden soň Türkiýe gaýdyp barmagyň öňküsünden hem kynlaşmagyndan hem Türkmenistanda giň ýaýran işsizligiň fonunda Türkiýede işlemek mümkinçiligini doly ýitirmek we düýpden eklenişsiz galmak howpunyň ýokurlanmagyndan howatyr edýärler. Azatlygyň Liwap vilayatyndaky habarçysy dokumentlerini sadlamak üçin Türkiýeden gaýdyp baran we ýaşaýan ýerlerinde täze pasport alan ýaşaýjylaryň indi Türkiýe işlemek üçin gitmek mümkinçiliginiň ýokdugyny habar berdi. Bu aralykda Türkiýedäki türkmenistanlylaryň arasynda watanyna gaýtmazlyk aladalary artýar. Türkiýe gitmek hasam kynlaşýar. Öýlerine dolanyp täze pasport almagy we soň ýzyna gaýtmagy umyd eden Liwabyň ýaşaýjylary indi bu planlaryndan ýüze urýarlar. 20 sentýabr uçur bilýedi bolan bir näçe adam syýahatyny ýatyrdy. Dip Azatlygyň Liwapdaky habarçysy gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanda wiza almakda ýardym hödürleýän araççylar peýda bolup başlapdyr. Habarçymyzyň sözlerine görä esasanam Liwapda $1,500 6 aýlyk wiza alyp bermek tekliflere duş gelmek bolýar. Daşary ýurtlary dähmet migrasiýasy onlar çylwyary Türkmenistanyň ilatynyň epesli bölegi üçin esasy girdeji çeşmesi bolmagyna galýar. Şeýle-de Türkmenistanyň raýatlary pul gazanmakdan başga da bilim, syýahatçylyk we sowda maksady bilen Türkiýe köp barýar. Türkiýe türkmen raýatlary üçin wizasyz düzgünni ýangy ýakynda Türkmenistanyň haýyşy boýunça ýatyrdy. Bu karar 13 sentýabrda Türkiýanyň hökümeti tarapyndan kabul edilip, oňa prezident Recep Tayyip Erdoğan gol çekdi. Ýatlatsak 3 sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi öz web sahypasynda türkmen tarapynyň türkmen raýatlary üçin wiza düzgünni girizmek haýyşy bilen Türkiýe ýüz tutanlygyny habar berdi. Resmi maglumatda munyň maksady Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmagyna degişli düzgünleri kämilleşdirmek hem ulgamlaýan esasda alyp barmak maksady bilen düşündirildi. Türkmen häkimetleri wiza düzgünniň girizilmeginiň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe syýahat etmek mümkinçiligine nähili täsir etjekdigi barada resmi düşündiriş bermedi. Türkmenistanyň raýatlary mundan öň Türkiýe wizasyz baryp 30 güne çenli ýurtda bolup bilýärdi. Şonuň üçin Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin dähmet migrasiýasynyň esasy ugruna öwrilipdi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň habaryna görä Türkmenistanyň 230 000 goly raýaty bu ýurtda kanuny esasda ýaşaýar gararsyz çeşmelere görä bu ýurtda Türkmenistanyň raýatlarynyň sany bir näçe esse köp bolup köp adam Türkmenistanyň ençe meýillap öz raýatlaryna ýurdun daşynda pasportlary çalyşyp bermänligi sebäpli bir kanun ýagdaýda galýar. Aşgabat ýylatyň migrasiýa derejesi barada resmi sanlary çap etmeýär. Pandemiýa döwründe adaty uçar gatnawynyň kesilmegi zerarly Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlary üçin dokument meselesi hasam agyrlaşdy. Türkmenistanyň müňlerçe raýaty watanyna barmak mümkinçiligini ýitirdi. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy diňe şu ýylyň ýaz aýlarynda öz raýatlaryna daşary ýurt pasportlarynyň möhletini uzaldyp başlady. Bu aralykda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda adaty howa aragatnaşygy hinizem ýoly goýulmady. Türkmen häkimetleri tarapyndan gurnalýan ýörite uçuşlardan başga da şu aýda Türk hova ýollarynyň bir näçe charter uçarlary goşuldy.